beýläkjik şeýläkjik geç görersiň oho. Bolýa. Aý, Apjy, eliň agyrmasyn tapan gyzyňa diýersiň sen maňa. Sag bol, Apjy, eliň agyrmasyn. Indi her näme aýdanyňy edeýin, ýöne saňa şulary aýtjak ýa. Bolýar onda, bar öýe. Bolýamy? Bar öýe git, men güýmäp durun. Öýe gidäýinmi? Bar öýe git. Indi Apjy tamam dämi? Tamam. Babaýym-da tamam diýdimi? Babaýyň-da tamam diýdi. Eliň agyrmasyn, Apjy, sag bol. Boldy. Işim bilen bolubereýinmi? Boluber, Apjy. Bar hoş gitsin. Nirde galdy-aý Döwran? Habar getirmedi bize. Heý, aýyr şunyňy. Näme? Aýyr, aýyr Näme? şunyňy. Aýyr, tüýäni almaly bolup Bu durun-da. näme? Gyrdyňmy? Aýyr, gyrlyk galsyn gyrylsa. Özüm däsem hurçuman. Nirde galam belli däl. Seň ogluňdyr-da. Tyk-tyk edip oturma, göreýin näme edeli. Haçan geljek käbe? Ertir turup bäri biz heýran oňa. Süýşäň özi. Düşünmedik galyp. Bir zatda düşünermika? Bir zatda dadamyka? Bersene ony, bersene. Sen terbiýe bereniňdir-de, datsa-da datmasa. Goý dursun şu taýda şe. Näme maňa gaharlanýaň? Gaharlanyp dur şu alam. Başga.